Gülelek siz üçin 2024-nji ýylyň denany nähelek bolmaly? Ayallar güýçli bolaslar gelýärmi, öz başlyk bolaslar gelýärmi? Ýöne ayal adamyň tebigaty, ayal diýen sözüň özü ayalmak diýen sözünden başlaýar. Ayaly ayamaly. Ýöne sen ayalmaň üçin sen birazajyk ejidiň görkezmeli. Näme üçin seni ayasynlar? Sen ejidi bolmasaň, sen öz ýerini bilmeseň. Bize 24-nji ýylyň denalaryna iň häzirki zaman denalaryna diňe türkmenler gören tutýarmok men. Bütün dünýäde iň wajyp zat özüniň ayallygyny unutmaly. Biram uyat diýen zat ýaman ýitdi dünýäden. Näçe sirli bolsaň, şonça sen ayalasyň gelýär diýen mene. Hükman 90-60-90 figuraň bolup, o suratyňy Instagramda goýup gujoňam güllerden dolduryp suraty düşeniň bilen sen bagtly görnesiň gelýärdi.